إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقتلوا اولادكم خشيه املاق نحن نرزقكم واياهم ان قتلهم كان خطا كبيرا ولا تقرب ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشه وساء سبيلا ومن قتل مظل ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق الايه أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Ey Allah'ın bendeleri Mübarek günde Seyyidül Eýýam, günleriniň seýýidi we serweri we hepdäniň idi Allah Tagalaň zikrini eşitmek üçin we Allah Tagalaga bendelikni izhar etmeklik üçin ýagşy ýerde Allah Subhanahu we Tagala jem edipdir. Allah Tagaladan dileýäk ki bizi Kyýamat güni mursalleriniň Seýýidi we Serweri Muhammet sallallahu aleýhi we sellem bilen öz Ryzwan öýüne Allah Tagala jem etsin. Eý Allanyň bendeleri, men towsiýe etýän sizi we awwalan özümi Allah subhanahu we taaladan gorkmaklyk bilen Allah Taalanyň buýran buýruklaryny Allah Taala bendelik üçin Başardygymyza görä edip-de we Allah Tagalanyň nehy eden zadyndan ijtinap edip daş durmaklyk bilen. Ýaňky okan aýalarymda Sure Israda Allah Taala Nehy eden zatlaryny şu aýatlarda zikr etýär. Allah Taala ynsany ýaradypdyr we ynsanyň tebiatynyň we ynsanyň garyzasynyň isleýän muktazaýatyny Allah Taala bilýär. We hikmet bilenem Allah Taala şo garaizlerini ynsanda we şo islegleri Allah Taala ýaradypdyr. Allah Taala şehweti batyn, garnyň şehweti, ynsan ajykmaly we susamaly, bedeni iktiza etýär, şo bolmasa haýaty diriligi bolup bilmeýär, iýmeli, içmeli edip Allah ýaradypdyr. Läkin iýmeli-içmeli bolanda Hudaý Tagala Kulu minet-taýýibati we'melu saliha. Pak, arassa, halal zady iýiň, ondan soňra Allah Tagalaga gulluga bendelik ediň diýipdir. We iýmäni we iýmeklige nyýaz, ehtiýajy Allah ýaradypdyr. Ýagny iýmeseň, içmeseň bu beden, bu jisim öz işini edebilmeýär, Allaha bendelik edip bilmeýär. We dünýäni abat edip-de insan ýaşar ýaly-da bolup bilmeýär. Iýmeli edipdir, içmeli edipdir, läkin gawyny iýiň, halaly iýiň, halal ýoldan, ondan soňra Allah Taala gulluk ediň, salyh amal ediň diýipdir. Allah Taala ynsan üçin şehwet diýende bir güýji ýaradypdyr. Bu-da iýip-içgi ýaly ynsanyň haýatyna zarury gerek zat o. Şehweti ýaradypdyr. Ýöne çaga dogan wagty belki dogmaka tagziýaga ehtiýajy bar. Ejesiniň göwresinde ejesiniň rahminiň üsti bilen tagziýa etýär, tekamula etýär. Dünýä gelensoň-da ejeň süýdi bilen oňýar. Soň bir mahal damak iýmeklige ýaraýar, damak iýýär. Ölýänçä-de iýmeli-içmeli bolýar. Emma şehwet diýen Hudaý Teala garizany, tebiaty, güýji muny bir merhelä ýetenden soňra oglan bolsa öz ýaşaýşyny, haýatyny öz boýun alyp-da özi mustagillen edameýi haýat bermeklige ýetende şo gariza Hudaý Teala oň wujudynda getirýär. Çe gyz bolsun, çe oglan bolsun. Indi muştereken bir zendigini başlabermeli wagty ýetende. Mes'ulyýeti boýun almaklyga ýaran wagtynda Allah Teala şo garizany ijat etýär. Erkek adam zenanany, zenana erkegi islemeli etýär. Çüýtlenmeli etýär. Muny Allah ýaradypdyr. Näme üçin? Şon ynsanyň haýaty ýeriň ýüzünde edama tapmaly bolsa şular çüýtlenip, şulardan Hudaý Teala Bir nesemäni, bir nebsini, bir mahlukny ýaratmalyda, nesiller şu jüre Hudaý Tagalaň erada eden wagtyna çenli dünýä ýörüp durmaly. Pes munda Allah ýaradypdyr. Allah Taala meselen bir wagt bir Rahyplar bolupdyr, sumeelerde ýatyp-da, terki dünýä bolup, öýlenmeli däl, şehweti ynsan serkub etmeli, ýok, yslam ony diýmeýär, yslamda konç neşini, deýr neşini, sume neşini ýok. Bir halwat ýerde oturmaly-da, terki dünýä bolmaly, zenanany terk etmeli, mydam ybadatda bolmaly ýa öjür zat ýok. Allah Taala ýaratdy şehwetni we şehwetni kaza etmeli. Hem ynsanyň nesli edama tapmaly, hem ondan başga köp menafetler bar, hanawada teşkil bolmaly, çagaçalyk önmeli, adamlaryň biri-birine ýakynlaşmaly, famil bolmaly, dogan-garyndaş bolmaly. Mähebbet artmaly, rowabytly güýçlendirmeli, bir jamaa şekillenmeli, ulurak jamaa, bir medeniýet döremeli şondan. Ine şu zatlar nikahdan bolýan zatlar. Allah Teala şu güýji şehweti ýaratdy. Ýaradyp Hudaý Teala ýöne ýaň iýmeklik, içmek şehwetini ýaratdy Hudaý Teala. Emma halal ýoldan gazanyň, halal iýiň, Allaha bendelik et diýdi. Munda-da halal ýoldan şehwetiňizi kaza ediňiz. Öz söýeniňizi alyň. Çe gyz bolsun, çe oglan bolsun, ijbar şerigatda ýok. Ijbar bilen bolan nika-da bolmaýar. Söýenini almaly, bile ýaşaýyşmaly. Eger bir bilen oňmasa, Hudaý Taala dördünji şerit nobat goýupdyr, oňarybiljek adam, iktiza etýän adama her kime-de däl. Adalat edibiljek adama. Şu bolanda ine maslahat bolýar, menfaat bolýar. Hem ferdiň özüne, hem dini üçin, hem ahyreti üçin, hem musulmanyň jamaasy üçin hemme zat bolýar, hemme maslahat tämin bolýar. Özüniň garizasyny meşru ýoly bilen, dogry ýol bilen Haýr-u maslahaty hem özüne, hem jamasyna getirer ýaly şekilde, ine, şerigat şoňa ýol goýupdyr. Haýwan ýaly etmändir. Haýwan ýaly etmändir ki, her wagt dämi şehweti tehrik bolsa, haýsy biri gabat düşse bolubermeli, öjre şekilde etmändir. Ýol goýupdyr. Maslahaty tämin bolsun, zereri, zyýany olary selb edip aýrar ýaly şekilde edipdir. Onuň üçin Hudaý Taala Ve la taqrabu zina innehu kana fahişeten ve sa'a sabila. Zina diýe, ýagny nameşru ýol bilen, şuny biraz aşakrak. Nameşru ýol bilen, dogry däl ýol bilen şehwetin kaza etmeklikge, adam öz suwuny haram ýerde goýmaklykga zina diýe. Zynaň golaýyna barma diýdi. Zynaň golaýyna barma diýdi. Hudaý Teala ogurlyk etme diýe, nuzul iýme diýe, palan iş etme diýe. Emma zynada çemesinden barma, golaýyna barma diýdi. O näme üçin? Şon ynsanyň tebiatynda bar zat. Heýwere-de, güýji-de gaty kän. Şehwet tulkun urandan soňra o tulkunyň garşysynda durmak Allanyň hefs eden bendesi bolamasa kyn zat. Onuň oň jerýanynyň mesirine garar tapma diýýär Hudaý Taala. Ve la taqrabu zina, zinanyň golaýyna barma diýýär. O näme üçin? Çon zynanyň güýji, zynanyň mukaddematy hasyl bolandan soňra Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Göz zyna eder. Gulak zyna eder. El zyna eder. Şehwet-de zyna eder adamyň awrat ýerde diýipdir. A, kalp-da zyna eder diýeni bar. Gözüň zyna seretmek diýipdir. Gözüň zyna seretmek, kalbyň zynasy näme? Arzuw etmek telekäni. Ona şul hemmesi mukaddematy feraham bolandan soňra, taýýar bolandan soňra, tulkun urandan soňra o tulkunyň öňünde durmak kyn. Onuň üçin şo niru, şedid heweri güýçli bolan jerýanyň öňünde karar tapmaň, sawarak duruň, kenarda duruň diýipdir, golaýyna barmaň. Ihtilat, nameşru ihtilatlar, sataşmaklyklar, gyz, oglan, aýal, erkek sataşmaklyklar, halwat etmek, gürleşmek, Şerigat şulary haram edipdir, näme üçin? Şon bulary edeňden soňra halwat etdiň, gürleşdiň, sataşdyň, öwrenişdiň diýe, sen ýaňky uly bolan tulkunyň garşysynda karar tapdyň. Munda sen mugamet etmekligiň gaty säht. Onuň üçin çemesinden barma diýdi. Indi şerigat zynany haram etmekligi, zynanyň mukaddematyny haram etmekligi näme üçin? Musulman doganlarymyz şonuň mezarratyndan saklamaklygy üçin. Hudaý Teala şehwetiňi duran ýerde hafa et, şehwetiňi serkub et. Aýyr diýmeýär. Ýoly bilen git diýýär. Innehu kana fahişe. Hakykatdan dogrudan zina diýeni onuň telekeligi, onuň bir erbet bir ýaman amaldygy äşgär uly zat. Onuň telekeligi hemme kişiň ýany belli bolan zat. Fahyşa diýen şon ýany uly günäh diýýär. We sa'a sabila şehwetiň, zynanyň ýol tutan adam onuň ýoly gaty teleke ýol, soňy biderek bolar diýýär. Onuň öwünden we yzyndan gelen aýatlarda-da Ve la taqtulu awladakum haşyata imlak. Çagalaryňyzy garyplykdan, pakyrdan gorkup-da öldürmäň diýipdir. Nahnu narzukukum we iyyahum. Olaryň yrsgalyny biz bererk, sizkini biz bererk. Olary öldür, öldürmeklik gaty ulakan hatadyr diýipdir. Jahiliýetde öldürermişler fakyr jähetli çagalaryny. Indi ýani yzyndan-da Hudaý Teala adam öldürmekligi-de nehy etýär. Şu aýaň yzyndan, zynaň aýasynyň yzyndan. Adam öldürmäni-de nehy etýär. Ve la taqtul nefse leti harramallahu illa. Ýa näme? Eşara bolýar ki, zyna diýen benowi adam öldürme ýaly. Bir nutfany seniň suwuň haram ýerde goýduň. Eger şony çaga düwülse, çagany tekamula ýetmäkä öldürseň, o-da bir nöw öldürmek. Tekamula ýetip, zynada bolan çaga gelse, atasy muşahhas däl. Nesep ýok, ata ýok. Bir ämin bolan, arassa bolan, päk bolan bir gujak ýok. Hanawada ýok, ojagy ýok. Şonda terbiýe tapar ýaly, önüp öser ýaly, bir hemaýatsyz bir çüýçe ýaly. O her zat bolsa bolubermeli. Hiç zat bolmansoň. O-da bir newi öldürmek o. Bihowiýetlik, howiýeti bolmasyzlyk, asly bolmasyzlyk, o-da bir newi öldürmek. O-da bir nöw öldürmek. Soň şu ýaýraberse, jamany bir form öldürmeklik bolýar. Bihowiýetlik köpeliberse, onuň gapdalyndan biterbiýetlik, bihaýalyk, pähşa, munkerat, katlo, garato, naaminçilik hemme zat bolup dur. Onsoň bu-da bolsa zyna ýaýrasa, zyna ýaýrasa, meşru ýol bilen izdiwaç etmek dige zyýada zat bolýar, artykmaç zat bolýar. Wagtyke bol bolsa, wagtyke haram ýol bilen özüň erza edip bilseň, wagtyke bu gün biri ertir biri bilen bolmaly bolsa, izdiwaç edip-de, taahhud boýun alyp-da, zähmetiň aşagyna almak bir ezafa zat bolýar. Onuň bu ýaýrak gitýär. Bu bir teleke zat ferheng, adat bir medeniýet teleke zat bolup gitýär. O ýaýransoň o jama öldi tamam boldy jama. O jamanyň içinde rahim de ýok, şefakat de ýok, irtibat da ýok. Hemaýat da ýok biri-birine. Gapdalda birini ölüp bassa da bilenak, meriz ýatsa da bilenak. Hem çaýke şoňa ýetipdir kafir bolan jamalar. Kafiriň jamileri, garbyň jamileri, şerge mulhide bidin jamiler, ýa amerikan jamileri şu hetde ýetipdir. Lakin olar kuwwete maddide gaty güýji bolandan soňra. Bi fersudalyk, bi enhilal, bi dargamaklygyň asary beýin zudi zahyr bolmaýar. Weli içinden dargakly. Hanawada şekillenen, ak şekillense göre az. Eýni biziň supermarketlerimiz ýaly fähşanyň, munkeratyň gapylary hemme ýerde açyk weýrançylyk. Aýaly erkege hiç aýybam däl. Adat bolup gidipdir. Bu gadar enhetata peslige ýetipdir ki, ne tenha erk adam bilen erk adam, zenany bilen zenany, belki erk adam bilen erk adamyň da Irtibaty ki hiç insan, bir musulmanda insan kabul eder ýaly däl, tebiat insan çeker ýaly däl, şoňa da meşruýet berip, şondan hemaýat edýär, şu hatda ene ata peslikge ýetipdirler. Içinden dargap, lakin kuwwete maddisi güýji bar bolansoň, häzir asary o şekilde beter dargap da pytrak gider ýaly hatda ýetmändir. Lakin öň köp Temettullar şu form enhedaty dargap gidipdirler, eseri galmandyr şu temettullardan. Bularyň-da mähtum bolgan, kat'y bolan netijesi şundan başga zat däl. Zaman muny sabyt eder dargap gitmeli. Pes şerigat zynany haram etmek musulman doganym, Allah Taala saňa şehwet garizasyny ýaradypdy. Ýaradan soňra sen şuň hylafyna amal et, özüňi horla, özüňi serkub et diýdigi däl. Belki menafyndan peýlalan, mezaryny, zererini def et diýdigi. Şon dünýäde mutlak nefg, mutlak zerer ýok. Zererli zatlar peýdaly zatlar da bar. Insan wujudynda da bar. Zererli zatlar pe zererlisinden peýdalanmaly, ziýa peýdalysyndan peýda bolup ziýalyny aýyrmaly. Onuň üçin şeriat muny tenzim edipdir. Insan serkup etmeklik üçin däl garizasyny. Hop, käsi dämi azadi diýýär-de. Azadi, azatlyk diýeni garpnyň biziň aramyzda neşir berjek bolup teblig etýän hemişe internetden, mahwaradan hey aýtýar azadi, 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 helen kelen ýalaňaçlamak azadi, ihtilat azadi. Hä, meselen fujur Zynanyň merakizlerini goýmak azatlyk. Bu azatlyk däl. Adam ki, bir adam özüni özi öldürmek azat diýip bolarmy? Akly selim diýermi? O hotgoşy özüň özüň öldürmek. Bi hotgoşy, lakin asary fowri zahyr bolmaýar. Be muruza özleri betbah bolupdyrlar, musulmanlar şo betbahlyga gitjek. Welen tarda ankel ýehud wen nasara hatta tettebi milletehum. Şolaň ýoluna düşmedik razy däl. Şoňa äkitjek bolýar. Pes bi bir insan hala musulman däde bolanda, eger gaýrat ensanyýeti bar bolsa, fitreti salym bolsa, hiç haçan ejaza bermeli däl binamyslygy, deýýuslygy, öz namysyny arz etmeklige. Bu zatlara oýanmaly musulman doganlar. Zaman geçdigiçe modlar çykyberse, halk ediberýär diýip biz telekäge öwrenişmeli däl. Biz öz namysymyzy özümiz idemeli. Zenanamyzy, gyzymyzy ýa elimiz ýetip oňaryp bilýänlerem özümiz idemeli, gorymaly, hefz etmeli. Bu jerýanyň içine göbermeli däl. Zyna ki hemin türi ýekruza bir lahzede bolmaýar ki. Gyz, oglan, erkek adam zenana bilen irtibat tapýar. Sataşýar, gürleşýär, halwat etýär. Baham bir ýerik gitýär. Şularyň hemmesi mukaddematy zina. Şuň golaýyna barma diýdi şerigat. Ýa şu işleri etdirmedi. Onuň üçin mahdudiýet goýdy. Aýal bilen erkek bir ýerde otursalar, iki bolup üçlenji şeýtandyr diýdi. Ve la taqrabu zina innehu kana fahişeten ve sa'a sabila. Akybaty teleke bolar diýipdir. Akybaty bolmaz oň diýipdir. We onuň teleke akybaty jamaň özüni tutmaly, ahyr enetaty dargamaly. Hala Urupanyň Urupanyň garpnyň belki şark ilhadyň jemgyýetleri asarlary belli bolup ugrady. Jemgyýetler roşdy menfi. Iki adam izdiwaç etýär. Şu medeniýet eger edama tapjak bolsa, iki adam izdiwaç edende, iki çaga bolsa, jemgyýeti roşt etmeýär, menfi-de bolmaýar, hatda sefirde durýar. Eger üç çaga bolsa, onda roşt bar. Dört bolsa edafarak. Emma olar içinde izdiwaç ýok. Az heýwere. Bolansoň-da çaga dogmaklykka munjer bolýan izdiwaçlar az. Bolasa-da birje däne. Hop, bir dä iki adamdan biri döremeli bolsa, öňki iki däne adam nesil geçdi, galanjasy birje däne galdy ikiden. Bu jemgyýet roşdy menfi bolýar, gaýtýar yzyna. Şoň bilen muwazat. Niruýa jawan-da gitýär. Ýuwaş-ýuwaş nesiller garryp ugraýar. Hatda dünýäler-de peselýär. Garp şo derde mubtela bolupdyr. Näme üçin şu wagt Suriýadan ondan-mundan awaraly gidende kabul etýär? Rahmet kabul etýär. Ýok, rahmet etmeýär, niýazy bar. Niruýa kara arzany niýazy bar. Başga kişilerden kabul etjek diýýär. Eşek ýalan iş çekýär ondan. Söýenag musulmany. Hem gelsin dinini aýyrark diýýär hem-de muhtjak bize diýýär hammal, muhtjak kärger bolsun diýýär. Nohbalar jezb etjek bolýar, gawy iş çekeýin diýýär. Şon dargap barýar. Dargany bilýärler. Şoň üçin musulman jawamiler bar, garbyň içinde ýaşap duran günbe-gün artýar. Hatda gorkýarlar ki, şu rewend edama tapsa, Urupan jemgyýetiniň elan 50 million musulman bar. Şu bärden giden köpüsi. Gitdigiçe palan şeýlen palan keşweriň jemgyýeti ekser musulman bolýar Urupanyň garby Urupadan. Hatda Russiýanyň özi. Näme üçin? Indi olar ýygnap-da bilmeýär bu zatlar. Şol ma'nawiýet gidipdir. Ma'nawiýetden gidipdir. Onsoň biziň mutaessifana jowanlarymyzdan bir ýarym mahsun daşarda ýaşarlar, şu enhilal, enhitat, bibendewari, ihtilaty zene-merdi beruzlyk hesap etýär, özüni kilas hesap etýär. O enhitaty bezelmek o, betbagtlyk o. Özüňi dargatmak, hutkeşi etmek o. Garpdan al mahasyny, elmini al, teknolojiýasyny al, sawadyny al. Amma teleke nejis kesif zatlary äpber. Innehu kana fahişeten we sa'a sabila akybat teleke bolar, teleke ýoldur diýýär. Eger mundan gürrüň etjek bolsak musulman doganlarym zinanyň mefasydyndan, munuň teleke bir zat edamas teleke bolýanlygyndan, hakykatyndan, munuň mukaddematyndan, esbabyndan Bir hutbada syganak gaty kän gürrüňi. Allah subhanahu we taala hemmämize eşdenimiz bilen amal etmekligi we Allah taala biziň gyzlarymyzy, oglanlarymyzy islamyň emn bolan islamyň emn bolan çarçuwyna girip-de dini bilen bolup iffetini hefz etmekligi Allah taala aňsat etsin. Ve ahir da'wana elhamdülillahi rabbil alamin. Bismillahi velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve men valah. Ýaňky mowzugymyz, ýaňky awal hutba mowzugyň edamasynda Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden de köp hadyslar gelipdir. Şu zinanyň kabihdygy barasynda we teleke asary bolmaklygyň barasynda we hemçenin öz iffetini, päkligini hefz eden jawallarynyň şu iffet we päkligiň fazileti barasynda hem dini üçin, hem dünýäsi üçin, hem ahyret üçin köp hadyslar gelipdir. Nebi sallallahu aleýhi we sellem bir mübarek hadysynda aýtýar ki, Thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah we la yuzakkihim. Üç synf adam bardyr diýipdir. Allah Taala olara seretmez we Allah olary tezkiye etmez. We Allah olar bilen kepleşmez. We Allah Taala olarga güýçli azap taýýarlandyr. Biri kim? Biri şeýhe zani diýipdir. Ýaşy bir çene baryp-da ýene zina etýän adam diýipdir. Jawan bolsa şaýat jawanlyk allansyn jawanlykdan. Şehweti güýjürgäp Özüni bilmän bir lähzäň içinde ferip iýen bolsun, aldanan bolsun, emma ýaşy bir mezendä baransoň, onuň hebasaty bar, içi haraplygy bar barýar. Allah ony afw etmez diýipdir. Ony afw etmez. Meger ki çyndan toba kylmasa. We bi ikilenjisi kim diýende Melike Kezzap diýipdir. Bir ýurda baş bolup kezzap adam diýipdir. Näme üçin ýalan sözlemeli bir ýurda baş bolan? Bir adam mümkin ýalan sözlesin bergisi bar. Mümkin bir adam ýalan sözlesin, ýalan sözleme kasty ýok, birden ýalan bolup düşäýär gürrüňi. Ýa biri mejburlykdan, ýa biri gorkmaklykdan. Emma sen patyşa sen näme ýalan sözleýäň? Näme sedakatyň ýok? Näme dogrusyny keplemeýäň? Näme halkyň raýatyňa ýalan sözleýäň? Allah Taala oňkyny afw etmez. Allah tezkiye etmez, päklemez ony diýipdir. Seretmez oňa diýipdir. We üçülenjisi aile mustakbir, garyp bolupdy ýene tekepbür bolan adam diýipdir. Tekepbürlik hemme kişiden teleke. Teleke zeşt gylyk. Lakin garyp bolupdy mutekebbir bolmak Allah Taala onda ýaman görer. Tekepbür diýeni hakdan özüňi ýokary görmek, halky özüňçe görmezlik. O teleke zat. Her kim bir musulman dogany görende içinden özüni şondan pesräk görmeli. Lüzumy ýok izhar etmekle içinden özüni ondan ýokary görmeli däl. Baý adam garyby görse, hatda garyp baýy görse, alym adam amy görse, am alymy görse, her kim özüni benew-i mugassyrrak, ony şaýat menden gowrak bolsun diýip teweccüh etmeli diýýär. We iffetiň päkligiň barasynda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir mübarek hadysynda aýtýar ki üç adam bir ýerden ýörüp barýarkalar ýagyn ýagyp-da, ýagyn tutup dagda mejbur bolup bir gawaga girip, şo gawagyň öwüne dagdan bir daşy süýşüp gelipdir. Şonda agzyny tutanda ulakan daş, sahra, emkany ýok çykyp nejat tapmaklygy şoň içinde ölüp galmaly. Şonda üç adam her gaýsy diýipdir, Sizi bu musybatdan Allahdan diläp, Allah nejat bermese nejat bermek ýoly ýok. Allah üçin halys eden bir işiňiz aýdyň-da şo bilen doga ediň, diläň diýipdir. Biri eje-atasyna halysana eden hytmatyndan gürrüň berip, indi gürrüň hemmesini aýtjak bolsam, hutba tulaýrak boljak, inşallah ýene bir mynasybetde aýdarys. Eje-atasyna halysana hytmat edip, Allah üçin etdim, eý Allah, şony men üçin kabul eden bolsaň, günämi geç, şu nemeden nejat ber diýip aýtdy diýýär. Hudaý Taala biraz açdy. Ýene biri bir mustahak kärgeriň hakyny iýmän, belki ony köpeldip-de, ony kän hengoft bir serwete tebdil edip beripdir, Allah üçin etdim diýip, şondan diläpdir Hudaý Taala. Üçülenjisi bir jawan oglan Jawan wagtynda zyna etmeklik kamylan muhaýýa wagty. Tarapy-da kabul edip, zyna etmeli bolanda o tarapy aýdypdyr, Eý Allanyň bendesi, Alladan gork. Eger bu iş etjek bolsaň, hala ýol bilen et, nikaly-da al, onam et diýenden, şondan şo wagt hemme zat muhaýýa bolup, amada bolup zyna etmeli wagtynda yza çekilipdir. Allah Teala açyk göbertdi. O da iffeti pak damanynyň arassalygyň Allah'ın ýany heýwere erzeşken maksan jawan adamdan. Jawan adamdan heýwere erzeşken. Hudaý Teala'nyň fazileti iffetin gaty kän. Bir wagt Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna bir jawan oglan geldi diýe. Aýtdy diýýär, Ýa Resulallah, i'zen li biz-zina. Ýa Resulallah, maňa ejaza ber, zyna edeýin diýdi. Zyna ejaza ber, jawan oglan. Onsoň döwerekdäki sahabalar aýtdy diýýär. Döwerekden haýkyrdylar diýýär, goý, goý etdiler diýýär. Meh, tekrar etdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, udnu. Ýakyna gel, bärräk gel diýdi. Geldi, fejelese oturtdy. Ondan aýtdy diýe, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oňa, Aýa sen razy bolarsyňmy diýdi diýe. Etuhibbuhu li ummik. Aýa şu zinany ejeňe razy bolarsyňmy diýdi diýe. La wallahi, jealeni Allahu fidak. Ýok wallahi, Allah Taala meni saňa gurban etsin. Janyňa gurban. Ýo razy bolmaýan. Onda aýtdy, fe innen nase la yuhibbunehu li ummihim, li ummahatihim. Ha halk da ejelerine razy bolmaz şoňa diýdi. Etuhibbuhu li bintik aýa gyza öz gyzyňa razy bolarsyň halk şu iş etse. La wallahi jealeni Allah fidak. Kala, fe innen nase la yuhibbunehu li benatihim. Ha sen razy bolmasaň, halk da razy bolmaz gyzyna şo iş etmeklige. Ondan soňra diýipdi ya, gyzaňa razy bolarsyňmy? Ýok. Ammatyňa, bajyňa razy bolarsyňmy? Dädeň aýal dogany ýok. Daýzaňa razy bolarsyňmy? Ýok. Halk da razy bolmaz diýipdi. He özüňe bat, batyr, eger kabul etseň halka et diýdi. Inne zina deýnun, zina bergi diýipdir Imam Şafi. Fe in akraztehu karz etseň, kânel wefa min ehli beýtike fe'lem. Ony öz ehli beýtiň bilen jaýlamaly bolarsyň bergiňi diýipdir. Emma bir adam sydyk bilen toba etse çyny bilen Allah Taala o günäni afw eder diýipdir. O günäni çyny bilen toba etse Hudaý Taala afw eder diýipdir. Şeýdip Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem o jawany haýkyrmadam. Ondan soňra Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem oňa tut ýanyna bardy, elini goýdy. Eý Allah şuny hidaýat et diýdi. Eý Allah günäsini afw et şu oglanyň diýdi. Eý Allah hidaýat et kalbyny diýdi. Şondan şu oglan soňra diýä hiç bir namahreme gözüni dikmedi diýä. Hiç haçan gözlem etdi. Resulullahyň duasynyň bereketi bilen. Şeýle afif päk bolup ýaşat diýýär. Şo jüre zynaga, haramga murtekip bolan, mubtala bolan ýigitmişdik. Allah Teala'dan diledi günäsini geç eý Allah şuny diýdi. Eý Allah şuny hidaýat et diýdi. Eý Allah kalbyny hidaýat et diýdi. Ýagşa garşyny öwür diýdi. Ondan soň şu oglan dige hiç harama seretmedi diýdi. Şerigat Kur'anda Hudaý Teala Kul lil mu'minin yaguddu min absarihim we yahfazu furujahum. Gözlerini ýumsunlar haramdan, ondan soňra awrat ýerini haramdan saklasynlar. Mu'minat zenanak da şony aýtýar. Şo awwalky şeýtanyň oky gözi bilen baryp deger diýýär. Okuny vuransoň şeýtan sen ýaraty. Ýene seretseň ýene oky vurulýar. Sen hem ýaraty şeýtanyň garşysynda. Allah subhanahu we taala hemmämize iffet, päklik, arassalykny Allah Taala nesip etsin. Allah Taala eger biz bir günäge murtekip bolan bolsak, hemmämiz günäkärdir. Hudaý Taala towbe nasuhny Allah Taala bize aňsat etsin. Musulman adam şu gün towbe etse, sydyk bilen kat'an biliň, Allah kat'an geçer diýipdir. Ýeriň dolusy bilen günä bilen gel, maňa şerik karar berme, tawhidi halys bilen, men ýeriň dolusy dagar magfyret bilen garşylaryn diýipdir. Biz jama musulman dogalan özümiz bejermeli. Jama diýen men, sen, meň oglum, gyzym, seniň ogluň, gyzyň, gyzaň, gardaşyň. Jama. Hemmämiz esasy mesuliýet etmeli. Hanwadak, geýişinden, gezişinden, Irtibatatyndan, mahsusam bu zamandaki mobaýl ele gelipdir. Bu wagt hain adam, bidin adam, bieffet adam seň öýüňe-de şuň üsti bilen girip bilýär. Pes bu zatlary heýwere muwazabet etmeli. Hem abraýymyzdyr, hem wezife-i şer'imizdir. Allaň ýanynda mes'uldyr, eger kem tewejjuhi etsek, bilmän kişi bolsak. Halk etýär diýip edi, halk bilen näme işiň? Her kim bir gabra girjek, öz başyna. Her kim öz amaly bilen soraljak. Bula-da amal et elimizde. Musulman doganlar, ýadamaýly, ýaltanmaýly. Bir diýeniň bilen bolmaýar diýmäýli. Her ýolundan, her ugurdan geleýli, amanaty saklap, gowşurjak bolaýly. Allah subhanahu we taala hemmämize towfyk amal bersin. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد وارض اللهم عن ساداتنا وأئمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة وعنا معهم بفضلك وكرمك يا رب العالمين اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.